Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem ahullaň biri, ussatlaň biri Jergilan ýurtdan äkiziň hakynda bir tahkyk edipdir. We şo tahkygynda iddia edipdir ki, ol bir äkizi ki şerigat boýunça oňa haram diýip aýdylýar, ol haýsy äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýipdir. Emma bu günki gün bu kamera ýa dürbin bilen çekilýän äkizler ke şol tagtyrlaňkyny, ahullaňkyny, şeýhleňkini, pirleňkini çekdirip-de suratyna gysyryp goýýarlar. Bu äkiz o haram äkiz däl, belki haram äkiz haýsy haram äkiz? Şol äkizi ke el bilen çekilýär diýip edda edipdir. Ahun agaç tahkygy ýazypdyr we özi isläpdir ke jenaby Hafyz Ýolma maňa meň adymy tutmanjak maňa jogap bersin. Bu musulman ahun doganymyz öz tahkygynyň soňunda-da bir gürrüň aýdypdyr ki, gabat näme pikir ediň diýipdir ki, fotografi şi kamera bilen, ekkasy bilen çekilýän manyny äkildi bar, şu mujesseme däşe diýe. Musulman dogan dykgat ediň öze, biziň çekýän suratymyzyň ol mujesseme bolmaklygy ýa bolmaslygy baradaky muň haramlygyny baradaky bir degişlikli gürrüň däl. Mujesseme külden dogry däki. Emma haýsy bir ekizde, haýsy bir suratda çe el bilen çekilsin. Şe suratyny dürbin kamera bilen çekilsin. Iki zat tapylsa şoň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Dykgat ediň öze, jansyz zatlaryň ählisini çekmeklik bar. Derýadyr, Mekgedir, Medinedir, öýdür, şuny ýaly bilýäň. Bu zatlarda günäkärçilik ýok musulman doganlarym. Ol bir Mekgäň gapdalynda bir awunjak-awunjak adamlar bolýandyr. Oňa-da ejaza beripdir musulman doganym ulamalar. Emma haýsy bir äkidiki janly zadyň äkidi bolsun. Şu janly zadyň äkidinde iki zat tapylsa, şoň haramlygyna şek ýok. Awal başdan-a şu Allatagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa. Ýa şo bir bar ahim, äkiçe güpleniň bar däseň, tawus bar, at bar, ýene bir zat bar, huda taala haýsy bir ýalňyşlyk bolup bar, sen şony öýüňde ýapyşdyryp goýupdyrsyň. Sen şoň kellesini aýyrsaň, Allaň ýaradanyna meňzeş bolmady-da, günäkärçilikden çykdy. Haýsy bir äkidiki Allaň ýaradanyna meňzeş boldy. Hakka aýt, öňňälekem hem özi şahy-şemşat belli bolupdy. Ondan soramda, şo äkid sylag-hormat edilse, şoň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman doganlar. Pes onda görde, pulla goýulýan äkiz, Patuda, halla, halçada, şuňa meňzeş zatlar ýeke bir äkilleri bar, depeleňk gezip ýe. Onda sylag-hormat ýok, munda bir günäkärçilik ýok. Emma haýsy bir äkli kişi iki zat tapylsa, Allatanyň ýaradanyna meňzeş bolmaklyk we şonuň sylag-hormat edilýän bolsa musulman dogan, şonuň haramlygyna hiç bir şek ýok. Oşa gynansak-da şu günki gün şu tagsyrylaryň äkidi, ahullaryň äkidi, enemiziň äkidi, atamyň äkidi, haýsy bir äkidi ki biz goýupdyrys ahym, Şeý, sen ol ýaňky albomda goýupdyr fark etmeýär suratyn şeý dälmi? Şol ekizlerde näme bar? Allatan ýerdene meňzeş bolmaklyk bar. Ikilenjende sylag we hormat bar musulman dogan. Şo zatlary inşallah öz zendigimizden çykarmaklygymyz gerek. Inşallah indiki böleklerde bi Ahun agaň başdaky aýdan gürrüňlerini inşallah taala açyklap berer. Allah taala haýyr etsin. Henizekçe bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.